Salam Türkmen Portal web saytynyň mehriban tomoşaçylary. Bugün biz Türkmen Portal web saytynyň dörjülük topary bilen Nirede, elbetde Türkiýanyň dünýä belli brendleriniň biri bolan Altyn ýyldız klassik şeýle-de Ava Egneşik dukanlarynyň Türkmenistandaky dilleriniň ikinji nokodunyň açylyş dawrasynda. Mehriban tomoşaçylar, häzir sizi bu dukanlaryň beýleki dukanlardan näme tapawudynyň, näme aýratyrlygynyň bardygyny siz bilen tanış ederim. Onda Yürü. Altyn ýyldız klassik dukanyň ilkinji müşterisi siz bolýaňyz, dogrymy? Harydyňyz näsip etsin. Sağ olun, spesial. Mehriban tomoşaçylar, qyleşlerimiziň söýgüsini galanan zehini alp barjymyz Begenç Sahatov. Dogry maýsam Altyn ýyldız dukany bul bir dünýäde tanalýan mirawy brendleriň biri. Ençeme ýyllar Türkmenistan döwletimizde bar. Bu dukanlaryň kimişe 50%, 30% arzanydyş bar. Adamyň gözüne görünýänler ilki bilen arzanydyş da. Ýene-de bir bellemeli adamyny berýänler eşik. Degenlerim şahatlarım iktisadi täzeýiň öňü syrasynda öz mehribanlaryna näme sowgat etmeli. Elbetde Altyn ýyldız dukanyň iň bir ýokary derejeli dünýä standardyna laýyk gelýän eşiklerini. Ava brendi özünün göz başyny 1983-nji ýylan alqaýdyp, häzirki wagtda çelli dünýäniň 120 döwletinde müňlerçe dukanlar bardyr. Mehriban ýyleşler, ajaýyp arzuwlar bilen dowam edýär. Biziň indiki söhbetleşimiz Türkmenistanyň ad gazanan artisti Begmurat Anamradow. Begmurat, sizi bugün görünmede öğrenşat. Siz üçin ýörüýte, ýigitler üçin elbetde bugün täze ýylyň öň syrasynda täze magazyň, täze dukanlar açylyp otýar. Şeýle-de Altyn ýyldız klassik, şeýle-de Ava Egneşik dukanlary begenlerendir diýip umyt edýär, dogrymy? Hawa, sag bolun. Hakykatdanam bir Egneşik giyinme, gowy üçin bir gowy täzelik, täze ýylyň öňü syrasy, parahat barda Ava Egneşik dukany hemde Altyn ýyldız klassik Egneşik dukany açyldy. Men şu açylyş bilen ilki bilen şu işleri gurunan oglanlary gutlaýan, galy bersede muştoklarymyz gutlaýan. Hemde şu bagtly pursatda ýetip gelýän täze bayram bilen tüýsürümden ähli illeşlerimizi gutlaýan. Köp sag bolun. Stil, rahatlyk öňüňe bolan anam bularyň hemmesi Avada.
Türkmen Portal web saytynyň nähriwan tomaşaçylary biziň inniki söhbetleşimiz Asman Hojalyk Jemgyýetiniň satış menejeri Gahrman Hojaýew. Gahrman ýetip gelýän täze ýylyňyz gutly bolsun. Bugünkü dükanyň açyş dabary bilen sizi tüýsüregimizden gutlaýar. Sağ olun. Bugünkü gün dünýä belli Türk brendi, Ava brendini, şeýle hem altyn ýylyk brendini Türkmenistanyň resmi wekili, afsany dilleri bolup berkarar tawda dinç alş merkezinde başladyk. Bu eýam biziň ikinji magazynymyz Ava we altyn ýylda. Magazynyň içinde şuňky gün açylış münasibetli 30%, şeýle hem goşmaça 20%lerimiz bar we 6 ay garaşaryna ýürüýte öz müşterilerimiz üçin ýeňillik höküminde öňünden o hiç ýyl tölegsiz gelýän alkydýan 6 aýdan soň bermeli. Şeýle hem bugünkü gün açan magazynymyz hertinden ikinji magazyn boldy. Biziň planymyz vilayetlerimizde hem açylmak, etraplarymyzda hem ýene açylmak. Ýan ýakyna Flow magazynymyzy hem açdyk. Desip bolsa mundan soň Ramsey beýleki magazynler köpeltmek hem maksadymyz bar. Hemmesi elbetde halk üçin, halkyň bähbidi üçin hemişe hyzmatda. Ähliňizde sag bolun. Tugolama bizem onda size işinizi üstünlük arzu edýäs, goý gelýän täze ýylymyz size alp barýan işinizi üstünlükler getirsin, awraýyňyz mundan öňbeýge galsyn. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Sag bolun, siziň hem täze ýylyňyz gutly bolsun. Nähriwan tomaşaçylar, elbetde stil, rahatlyk şeýle-de egneşik hakyna söhbet edilende has stilistten sorasaň ýerlikli bolarmy diýen. Biziň häzir inniki söhbetleşimiz elbetde daýanç stilist diýip tanalýar. Hakykatdan bu magazyn şu berkarar dahlat magazynda barýas görýäs eşiklerine kaýçyşyny içili. Söz ýok, ýokary hil hemme taraplaryň hem en gowy taraplary bulan altay garaşaryna hyzmatlary we işeýle hem 30% 50% arzanlatyşlary ama hem türkmenimiz arkayn gelip töwde edip bilýärler hem el ýeterli hem ýokary hilli gatgowy magazyn. Şoň üçin bulara işlerini üstünlik arzu etýän. Ýene-de kän magazyn açmak nisip etsin. Nähriwan ýyleşer. Bugün siz altyn ýyly şeýle-de Ava dükanlarynyň täzeliklerini bizde, ýagny Türkmen Portal web saytyna tomaşa etdiňiz. Ähli täzelikleri siz bizde tomaşa edip bilersiňiz. Sebäbi Türkmen Portal web saýty siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeňizdir. Sag olun.